Talla Khadirova. Arslan, şu söýüp oýlanman çapa hödürläňiz bärdem ýa gaýtdymy? Yanımda Türkeşaman geldi. Şeýlemi? Bärde bolsa meň ýanyma alyp gel. Bolýar. Gözel? Yok, men gözellär, men Talla. Türksaman eleýiz. Bu gyzyň ady hakykatdanam Talla gözeller. Menim başda gözel rüýtüm. Şeýlemi ýa? Başla görüň. Ýöne siz juda meňde şekeniňiz. Geçin, oturaýyn. Men gidiberjem. Bolýar. Gowy ýazylan eser. Siz ýaly zehinli ýaşlarymyň bardygyna gowanýarys. Bir talip gyz okuw tejribeçiligini geçip gitdi. Oň ýüzkeşem edilýän ýaly. Familiýasam edilýän ýaly Khadirova. Adam gözelli. Zehinem senki ýaly ýitidi. Sen oň bilen garyndaşlyk gatnaşyňa ýokdur da. Bar. Ol men uyam. Men şu haton kağıtlarynyň arasyndan tapdym. Sağ olun. Gözel. Ho, seni jem çağırýar. Şuun Türkçiň toýy. Men bolsa öýde aglap oturýarym. 24-11-2016. Toýa barasyňa? Şuun Türkçiň toýy. Toýum? Men ortaýda aglap otur. 24-11-2016. Eger halaýanyň bugün bereniň bolsa ay. Men göwün berenim ýok eje. Siziň taýlanyňyz bolar. Onda bir toy uğruna tıkıyordu. Ýani ýollaşyň teň işiňe düşünýän maslahatçy bolup bilýän bolsa gowulmazmydy? Muny öňünden meýleşdirip bolmaýanlygyna da düşünýärdiňa. Bagtly bolun. Awwa işimden ruhsat aldım. Tejene owa bark gaýtsak. Ay hawa häzir avtomobile barıp ýeňil ulaglaň ýöne minörnä. Bolýa, sag bol. Gelem soň gürleşer, hoş. Sağlık mıyım? Salamu alaykum ağam. Wa aleykümselam. Tötänden gurrun esdaýdym on tejene var ýa-mı? Awwa ağam tejene var ýa. Bizim tejene var ýa, öz Abdulowmuzda. Ýoldaş bolarsyň da, garşy bolmadyň bizi bilen gidiber. Ay maňa tapaw diýok ağam. Ýör minonnu. Ýör ağam. Özüň tejenenmi? Awwa ağam. Aýtyp bolama, asgat okaýanmy? Okudum. Soň işe teklip etdiler, işe galdym. Näme iş edýäňim? İşimiz gaziýet, jurnal. Garaz metbuodyň işi de. Ýazýanmy? Awwa. Aýtyp bolama, men gaziýet jurnallary köp okaýan. Kim diýerler sana inim? Men Türkçaman gelýär. Türkis Amangeliýew. Bay bo. Görük bal meni kim bilen duşurypdyr.
Siz asıl ýaş ekeniňizde. Berekella ýaşam bolsaň gowy eserler ýazýan. Gaziýet jurnallarda çap bolýan hikaýalaryny sapdyrman okaýan. Ol destanlar okap. Aşkyň derdine düşýän ýigit barada ýazan hikaýaň mara. Gülkülü hikaýa. Ay şonu okap gülüp hezledin nime? Bir salim ýyş boldy maňa. Öňümden çykana da gurrun berýän. Şu adam ýazar özüň bolaýan ýoksam saňa da gurrun bererdim. Biz bir ýerine garaş ýazmagam. Howalay. Kime? Bir dälay. Salam. Salam. Ýörelim berdi. Ýöräli. Salam aleikum ece. Tagaman oturýarsyňyzmy? Wi, Türkistan gelipdir. Sana döneyin kuzuyum. Yol lize kösenmencik gelin mi oğlum? Aw ece, geldim. Gelin olsan onu raytsın yürüye. Kakama möýdem ece. Öy oğlum kakana. Oğul işler neyden onsan? İş bilen hem öğrenşik gidensinler. Hawwa kaka, öwrenşip gitdim. Oku yala değerler. Hawwa kaka, okuýala däl. Okuwda ýarym gün okasaň ýarym gün boş. Deň duşlaryň bilen gülüşip tegişip görmeli. İşte welin kilen ödüňden ula adamlar. Her kim öz işi bilen başagay. Ha, sen hem etmeliysen bardıra. Hawwa kaka. Gaziýetiň işi bolansoň ýazyp poduwy etdik. Köplenç öýe gelbem işlemeli bolýar kaka. Berekella. Ödün alır paryanın bärde bilip otuyor oğlum. Ýadyýan da atlaňam okaýas. Hova balam. Bizden hem el galam tutanyň biri yetişdi diýip begeni oturunur kakan kiýmez. Türkistan ýana. Haninni seýdip berjekmi oğul? Ay, bilmedim. Oho, sen bilmesen biz bilýäs. Okuw gutardyň, işine girişip gitdiň. Abi, men näme diýjek bolýanyma düşünýärsiňler? Ay, aňan öde. Wi, muny aňany görmelene oğlum. Seninni haçana senni ýekaýaşajak görjek. Ay, bilmedim. Sen kaňsada bilmedim diýämeli. Balam, biz seni şu gezek, toy meselesini bir yan yüzle delip çağırandır. Kakan kiýmez. Sen şu ulu şäherde ýekaýaşap ýörmegin bize de yarany oğlum. Inni bir toýa garşy dältiňe oğlum. Ine munyň bolýa. Onna bir toýuň urna çykyberjek. Ana, ine munyň bolýa oğlum. Kakasy toýara razylyk berdi boli. Inni kime gıdaşılga gitbelligini bir soralamyndan. Onu özüň sorap biliber. Häzir şu dumy otursy bilen jogap berer öýdemek. Hani men orda sykaýyn hani özüň aňtarsyňda. Soraşdyr ber. Orda. Oğlum, eger halaýanyň, gögün vereniň bolsa ha aýt. Bolmasa kakaňa menem Hol muradagan kitapxana diýişden gyýyna baraýsak diýär. Wi, sen ogydy özüňem gowtanaýaňa. Mektepde de bilej okudyňyz, bile birowa dololluňyz. Gül ýalygyz. Yeri, näme diýersiň oglum? Men göwün verenim ýok ece, siziň taýlanyňyz bolar. Ay sana döneýin guzym. Senden tamamam şeýledir. Gyw çary. Bulara razy, arkayın toya başla vermeli. Gel. Türk sarmada. Bar bolun. Salam. Salam. Anha tanış bolun. Üniversitetten okuw tejribesini geçmäge gelipdir. Ady gözel. Ören şat. Halifalyk etmegi saňa tapşyrýan.
Bolýa. Anha ady Türkeş, gözel. Näme soragyň bolsa, maslahatlaşy bermeli. Bolýa. Türkeş, men onda gittim. Adyrak işlenme. Bolýa. Geçeň. Çay, kofe içer misiniz? Ýok, sag bolun. Öň ýazan makalaňyz, goşgyňyz barmy? Howa bar. Mümkin bolsa okap göräýin. Alyň. Gözel, tuweleme. İlkinji ýazan makalan gowy çykypdyr. Üstünlüği arzu edýän. إن هذا tor. Yero, nämen torty? Gödeliň doglunyny. A getirdi onu ýeliňde. Uzak ýaşa gözel. Salamu aleykum ece. Şeyle mi? Toyum? Oho. Näçe gün aldyňyz zäheti? Men onu işgärler aýdy bereýinmi? Bolýa, bor ece. Sağ olun. Toyum mu? Awa. Gözel, okuw tejribeçiligiňim tamamlanyp barýar. Bärden giden soň bizi unutmagyň. Arasynda salama aýlanyp duruň. Ýogsa da men ýüzük satyn aljak bolýan. Sen kyn görmeseň saýlaşaýda. Nähil ýüzük? Nikah ýüzük. Nesip bolsa menem bahym öýlenýän. Bilýän, geliniň kitaphanada işleýänini eşitdim. Tu ölemi. Eýýäm sen töwerüňdäkleri öwrenip başlan bolsaň hakyky jurnalist boljak. Türkiş. Öz ýoldaşyň nähile bolmagyny isleýän? O näme diýdiň? Neme? Nähil dinan bilen akwalyň birikdirmek arzu etipdiň diýdigim-de. Olmy? Men hyýalymdaky zenan wepaly, mähirli, oňşykly, sylaşykly bolmaly. Şolaň ählise men gelimde barmy kara öýdýän. Sen düşünmedin, men onu sorajak bolmadym. Ine sen jurnalist. Diňe bir jurnalistem däli, çeper döredijlik bilen meşgullanýan adam. Ýani ýollaşyň sen işiňe düşünýän, maslahatçy bolup bilýän bolsa gowy bolmazmydy? Muny öňünden meýilleşdirip bolmaýanlygyna da düşünýänsiň-a? Düşünýänli. Ýöne döredijlik adamsynyň ýany ýollaşam oňa düşünýän bolsa gowy bolajak ýalyla. Men gelinligim kitaphanasam bolsa bu zatlardan daşda däl. Okuwçy wagtam haçan görseň elinde kitap, jurnal bolardy. Şeýlemi? Awa. Türkiş sağlıkmı? Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Gowmy ýagdaýlar? Şükür. Bir ýerki ýol olsun men golaýla daýyn. Awagam, altyn ýüzük satylýan dukana gitjek bolýan. Oňar ýaňa maýnym. Şäheriň içi altyn ýüzük satylýan dukan dolu. Sewda merkezlerde de bar. Haýsyna barjagyň? Maňa tapaw diýok agam. Maňa da tapaw diýok. A ýöreni birine bararsamyn. Agam ýöne bir gyýda garaşýanna, dukana girdi.
Ha. Yok agam, yok, ters düşündüm. Ol kardeşim ýöne ýüzük taýlaşmana bar ya. Men onu ulagda garaş ber. Bol ya agam. Salam gelin. Salam. Salam. Gelnece bir de nikah ýüzük gerekdi-de. Ne saylan haýsy gerek bolsa? Şu nähil gözel. Ya bu gowy? Bu mu? Ene şunu waraýaly. Şular beräň gelnece bir de. Maňa boluşy. Bulanmalarla. Jigim senem dakynyp göräý. Şol ikisini beräň gelnece. Bagtly bolun. Sağ olun. Sağ olun. Yolloş bolup ýüzük taýlaşanyna sağ ol. Men eminni owa derin. Men gelýänçem senem okuw tejribeçiligiňi tamamlarsyň. Sen toýa bararsyň ha? Hawa nesip bolsa. Ýörälimi? Neme? Men barmal ýerim bardy. Men bu gapdaly ötmeli. Sen ýöräber. Sen maňa hiç sat diýjek gelmi? Huy, men bolup durşmy. Bagtly bolun. Bol ya. Sağ olunmy? Sağ ol. Bağışlan siz eglenýäňizmi? Yok, häzir ýörejek. Ha, bolýa. Alo. Salam, Tylla. Salam. Men Türkşaman Gelif. Ha, sizmi? Biz gurulöşmeli. Aýdy beriň, näme hakda gurulöşmeli? Gözel hakda. Gözel. Huy, Türk salam. Salam. Gowmy ýagdaýlaň. Özüň nähili? Menem gowy. Sen bu ýerde näme işläp ýörsiň? Men seni dep geldim. Meni? Eýgilikmi? İkimiz gurulöşmeli. Aýtyber. Mende bir hat bar. Ödem sen ýazan hatyň. Men ýazan hatym? O nähil hat?
Şu gün Türkisiň toyu. Men bolsa öýde aglap oturýarym. 24-11-2016. O hat sana nerden düşüp ýör? Näme üçin aýtmadyň? Innovatlar soramak näme? Hiçden giç ýaşy diýipdirler. Sen näme diýip duran özüň urulýanmy? Biz düşünşmeli. Men gitmeli. Hasanyan. Wagt barka oýlanaýsam gowy bolardy. Hini wagt barka. Sen oýlanmalyň. Sağ ol. Men toyum bolmady. O nähili? Näme üçin öýlenmediň? Häzir oň ähmiýeti ýok. Esas zat men toyum bolmady. Sen öýlenen bolsaň gowy bolardy. O näme üçin? Men üçin guda bolurlar. Bakın men toyum. Gadyet bereň. Alın. Oh, Türk saman gelýär. Ýadyňyz şember dol tejenegdemize ýoldaş bolupdy bize. Ýaz oğlan. Ha, ho. Oso da şu. Men iş yerimden ruhsat alıp tejene gitjek bolup ýola çykganda maňa Kakajan we Berdatly iki sany göwüne açyk ýigit sataşdy. Eýwoý. Bizmi kägaýby? Bilmedim. Hani izin okaýyn men? Berdi. Gittik. Näme olay? Ay baram soň biler sony. Gazyl güller gözellükde senin bilen bäs eder. Gara saçlaryň görünmä torkunmasyn bes eder. Gazyl güller gözellükde senin bilen bäs eder. Gara saçlaryň görünmä torkunmasyn bes eder. Sen çykanda sehra düde gül üçün sayramaz bilbil. Alyamama düşse gödi ödünü boyu sonmaz tergül. Sen çykanda sehra düde gül üçün sayramaz bilbil. Alyamama düşse gödi ödünü boyu sonmaz tergül. Yüreğim ağlan gödülsen, erkime bağlan gödülsen. Baktan asırlı göz bilen, bağrıma dağlan gödülsen. Yüreğim ağlan gödülsen, erkime bağlan gödülsen. Baktan asırlı göz bilen, bağrıma dağlan gödülsen. Türküs, bu hikaýadaky wakalar maňa tanyş bolýan eýgilik midir? Eýgilik nerden bolsun?
Bakım oň toyu. Bäh, sen näme etsem diýen? Hiç zat. Toy boljak bolup durga men näme edip bilen? Ýürsük ýok boljak taparly. O näme etjek? Ýöre zatlar ýolly gurrunlar. Men bir etsem pessemlenme. Ay ho, buluşturaymy kaka? Ýok, hiç zadım bulaşmady, ýör Türkis. Owadan sen ajaýyp sen täkidesin tadesin her pursatda demanamda düşýän aýgy ýadasin Owadan sen ajaýyp sen täkidesin tadesin her pursatda demanamda düşýän aýgy ýadasin Ali bolay ferihadım atma meni odasın men uğrumda hastalanam yetişerim dadasın Ali bolay ferihadım atma meni odasın men uğrumda hastalanam yetişerim dadasın Yüreğim ağlan gödülsen Erkime bağlan gödülsen Bakın asırlı gölülen Bağrımı dağlan gödülsen Yüreğim ağlan gödülsen Erkime bağlan gödülsen Bakın asırlı gölülen Bağrımı dağlan gödülsen Yüreğim ağlan gödülsen Erkime bağlan gödülsen Baksan adırlayıp gölvelen Bağrımı dağlan gödülsen Yüreğim ağlan gödülsen Erkime bağlan gödülsen Baksan adırlayıp gölvelen Bağrımı dağlan gödülsen Begenç, näme üçin çağırdyň? Gepy doldy oturmaýyn. Men saňa aýtmaly zadym bar. Eger gaty görmeseň, Näme aýtmalyň? aýtmaly zadym men öz halaýanym bar. Enem atan seni siziň maşgalaňyzy halis gowurup durlardy. Şol seni alal diýdiler durdular. Menem olan göwüni ýykmaýyn diýip bolýa diýdim. Inni pikir edýän bolyn. Men biriniň göz ýaşyna galyp bagtly bolup bilermi? Eger men onu unutup bilmesem, biz bagtyar maşgala bolup bilersmi? Göwüniň başga ýerde bolup, bagtyar maşgala gurup bolmaz. Sen şu aýdýanyňa dol anamyň barmy? Bar. Eger toy goýup bolsun etsek sen öýkelemezmiň? Bütün ömrüň öýkelep ýöreningden şu wagt bir gede öýkeläniň gowy bolaýmasa. Bäh. Tas meni bütün ömrüm öýkeletjek ekeninde. O näme diýdiň? Sen soragyň jogaby şu hatdadyr. Gözel, men öz enama tam razy etdim.
Seňem eneňe taňa razy etdim. Hemmes habarly, arkaýyn bol. Men toýumy alad etme. Ol hökman bolar. Gelnäjimem hökman size barar. Eger uyasy garşy bolmasa. Bagtly bol, arka tarapyny gör. Şu gün Türkişiň toýy. Men orta öýde aglap otur. 24-11-2016. Sen maňa saat çalyp beri bilmersiňmi? Saat? Bah. Geregiň saat bolsun. Başna mehribanym. Kalbim duyga dolur, ayrıp bilmez ayrılık, pek sevgime sanırım. Yaşap yürker dünyada, bilmem senden ayrılık. Dağday dursa sevgimi, düşmez ara ayrılık. Yaşam